Gurbanguly Berdimuhammedow 23 sentýabrda dünýäde koronavirus pandemiýasynyň täsirini döz gelmedik adamlaryň sanynyň 100 000'lerçe ýetmegine çuňur gynanjyny bildirdi. Ýöne bu gynanjyň Türkmenistanlylara degişli dünýä därligini aýtman ýene bir gerek ýurtda koronavirusyň ýaýramagyna garşy netijeli goraw çäreleriniň görülenligini gaýtalady. Pandemiýa döwründe gonumçylyklardaky täze madarlaryň sanynyň görülmedik derejede artanlygyny görkezýän maglumatlara garamazdan resmi Aşgabat ýurtda hiç bir koronavirus hadisasyny tasdiklamady. Yüz maskalaryny giymek zerurlygyny bolsa howadaky tolan derejesiniň artmagy bilen düşünürdige ençemegedek dünýä öz saglygy goraýyş tejribelerini paýlaşmak teklibi bilen ýüzlendi. Şeýlede Türkmen prezidenti BMG'nyň Baş Assambleýasynyň 75-nji ýübiley mejlisine gatnaşçylara eden video ýüzlenmesinde dünýäniň dürli künjoklaryny adam ömrü üçin zähmet çekýän saglyk işgärlerini minnetdarlyk bildirdi. Sızıp çıkan maglumatlara göre Türkmenistanyny ýokunç keserlere garşy görüşýän saglyk işgärleri hem fiýinçilaryň aýtmaklaryna göre iş şertleriniň yaramazlygy, döwlet üpçünçiliginiň pesligi, üstesine saglyk meselesine siýasatyň gödek goşulmagy netijesinde agyr ýagdaýlarda garly. Ýöne häkimetler beýle kiraýatlar wagatynda bolşýaly saglyk işgärleriniň arasyndaky koronavirus ýokuşmalary, ölüm hadiseleri barada hem hiç bir maglumat çap etmeýär. Olaryň howatlarlaryna gynanç bildirmeýär. Her hal COVID-19 garşysyna ýüzärlik tutatmak, unaş we sadak bir bilen göreşmegi wagt eden Berdimuhammedow öz ýüzlenmesinde koronavirusyň serketsiz, ösen dünýäniň ähli ulgamlaryna ören yaramaz täsirini ýetirýän ähli umumy meçhurdäki wekimdigini boýnalýar. Ýöne muňa garamazdan hökümet mejlislerine yglan edilen sanlara seretseň bu howp Türkmen ykdysadyetine beýle yaramaz täsir ýetirmedi we şu sebäpden işini ýitiren, kyn ýagdaýa düşen maşgallara döwlet kömegi hem berilmedi. İkinci tarapdan daşary ýurtlarda protest çärelerini gurunan Türkmen aktivistler tarapyndan hakyky ýagdaýlary ýaşyrmakda we dünýä jemgyýetçiliginiň howply keseliň ýaýramagynyň öňüni almak üçin edýän tagallalaryny gowşatmakda aýplanýan Türkmen lideri bu wekimi dine jewislik we raýdaşlyk bilen ýeňip geçmegi, ondan has paýhasly jogapkärlik we öňden görjülükli bolup üstün çykmagyň mümkinligini umyt bildirýär. Ma'lum bolşýaly Türkmenistan we Täjikistan Merkezi Aziýada hiç bir koronavirus hadisasyny tasdiklamadyk we köpçülik çärelerini çäklendirmedik. Iki ýurt bollugy duşanbe bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasyny kabul etmeginiň öňe syrasynda bu pozisiýasyndan çekildi. Emma Aşgabat halkara ekspertleriniň ýurda gelmegini gijikdirmek we soňalara öz resmi maglumatlaryny tasdiklatmak bilen şinni hem dünýäde koronavirus ýokuşmasy hasaba alınmadyk az sanly ýurtlaryň biri bolmagyna galýar. Ýogsa Berdimuhammedow bütün dünýä saglyk guramasynyň başlygynyň gaýtadan halkara saglyk künermenleriniň has garaşy barlygy geçirmek we olaryň netijelerini öz barlyk hanalaryna barlamak baradaky teklibi bilen hem alalaşdy. Ýöne hakyky insan perwerligi görkezmek biziň iň beýik fiýaty we ahlak borjumyzdyr diýse-de Berdimuhammedowyň bu barlygy haçan geçirjegi belli bolmagy galýar. Döwlet dostlarynyň ýüzlenmesinde koronavirusdan soň ykdysadyet, ekologiýa barada hem durulup geçildi. Onun sözlerine göre koronavirus pandemiýasy ähli umumy ykdysadyetiň barşyna we uğurlaryna epesli derejede yaramaz täsirini ýetirýär. Ol bu meseleniň bir çözgüdüni energiýanyň iýerilmeginiň durnuklugy we ygtybarlygy ulgamyna görýär. Resmi Aşgabat bu pikirini pandemiýadan öň hem aýdýardy we fiýinçilaryň käbiriniň pikirçe newt bahalarynyň we energiýa bagalarynyň soňky ýagdaýlar bilen baglykda olyny öňki ähmiýetini hem ýitirýär we Türkmenistanyň guran we gurjak geçirjileri onuň diversifikasiýa edilmedik ykdysadyetine kömek etjegi meňdemeýär. Berdimuhammedow pandemiýa bilen baglykda araly halas etmegiň halkara gaznasynyň işi,
Bu sebepde yaşayan adamlara iş yüzünde anık kömek ve gollaw vermekleri urluğu barada hem durup geçti. Emma yerli synçylar sebepdäki ekologiya problemlarynyň hiç bir halkara gandasynyň kömegi bilen çözülmejekdigini, Sowet döwründen gelýän mezur zähmet, suw we yeri bisarpylanmak praktikasyny besetmeligini öňe sürýärler. Türkmen prezidenti dünýäde harby syýasy garşylyklaryň barha ýaýwanlanmagyndan, halkara hukugyna biperwa garalmagyndan hem alada bildirýär. Onun pikirçe ähli ýurtlar BMG'nyň tertipnamasyndan gelip çykýan umumy ikrar edilen kadalary ýygyderli berza etmeli. Diňe şeýitmek bilen dünýä syýasatynyňky durnukullygy we geljege bolan önemi saklap bolar. Dawalaryň ýüze çykmak tewekkelligini azaldyp bolar diýip Berdim Hömedow aýdýar. Türkmenistan halkara hukuk toparlar sol sanyny BMG'nyň adam hukuklar guramasy tarapyndan adam hukuklaryny we azatlyklaryny bozmakda, öz synalan halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmelikde ýygyderli tankyd edilýär.